Aşgabatyň gurilatly parahat ýedi etrapçasynda soňky hepdäniň dowamında ağzyndan 2 gezek agyz suw üçinçiligi köpçülikleýin ýagdaýda kesildi. Bu hem öz gezeginde howanyň gyzgynlygynyň 35 gradusdan aşan bu günlerinde ýaşaýjylarda köp sany oňaýsyzlyklary döretdi. 23-nji maýda paýtagtyň gurrumy gidýän etrapçasynyň 29-njy belgili jaýyny suw bilen üçin edýän geçiriji ýaryldy. Habarçymyz yerli resmiýetleriň meteläni diňe ertesi gün giýişlik çözmegi başarandyklaryny, bu ağırlykda bolsa ýylaty başga alternativ suw üçinçiligini hödürlemändiklerini belledi. Yerli ýaşaýjylar turba ýarlan wadyna dessine yerli jemaat gullyklaryna habar berdiler. Ustalar ençe mesagatdan soň gün ortany golar gelseler-de özlerine gerekli ätýaşyk şaýlarynyň ýokdugyny aýdyp, munyň üçin ýaşaýjylardan 50 manat pul soradylar. Dip yerli ýaşaýjylaryň biri meseleni öwrenmek üçin tebite gelen habarçymyza gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar döwletiň hasabyna amal edilmeli awatlaş işlerini näme sebäpden öz jüwütinden pul çykarmalydygyna nägile boldular. Ustalar döwletiň gerekli enjamlar bilen üpçün etmeýändigini, şol sebäpli köp halatda ätýaşyk şaýlaryny özleriniň galybertide edara ýolbaşçylarynyň hasabyna satyn alýanlyklaryny aýtdylar. Olaryň bu ýagdaýlary nägile bolýanlyklaryny, emma özleriniň diňe adaty işgärdigini düşündirjek boldular. Ýaşaýjylaryň köpüsi munyň bilen ılaşmasalar-da alaşdyrlykdan pul bermäge razy boldular. Netijede diňe ertesi güni giýişik jaýlara täzeden suw gelip başlady. Dip habarçymyzyň söhbetdesi 25-nji maýda gurrun berdi. Ol bu suw geçirjisiniň häl simde hatardan çykýandygyny, ýaşaýjylaryň hem muny jaýlaryň guruluş işleriniň pethili alınıp barylmagy bilen baglydygyna ynanýandyklaryny belledi. Bu ýagdaýlar boýunça Aşgabatyň we degişli etrabyň häkimlikleri kommentariýa bermediler. Bu ağırlykda Türkmenistanyň kronikasy nesiri hem geçen hepde parahat ýedi etrapçasynyň ençeme jaýynyň suw geçirjileriniň hatardan çykmagy netijesinde Nowotdaky gezek 3 günnäp suwsuz galandygyny habar berýär. Nesir 15-nji 18-nji maýda Baba Annanow köçesiniň urundaky jaýlarda ýüze çykan suw meselesiniň jemaat hojalyk gullugynyň aglaby işgärleriniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň açmaly ýaşaýyş jaý toplumyndaky arastyçylyk işlerine çekilmegi sebäpli ençime güne uzandygyny belleýär. Mesele aradan aýrylýança häkimetler adatça bolýaly ýylaty alternativ suw üçinçiligini hödürlemediler. Bu ýagdaýlarda adamlar içimlik suwy dukanlardan satyn aldylar, hojalyk hajatları üçin suwy hem goloýdaky çuwdurumlardan dasadylar. Türkmenistanda ýylatyň agy suw üçinçiligindäki meseleler tutuş ýylyň dowamında ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bu bökdenslikler her ýylyň tomuz aýlarynda jokrama ıssy günlerde hasda itileşýär.